Halkymyzyň baý meden miras hasaplanýan türkmen gelin gyzlarynyň ihlatly zihininden döregen haraçylyk, keşteçilik, keçe, gurama, gotoz göçlür ýaly el işleriniň bugünkü gün dünýä derejesinde belent ikrarnama eýe bolmagy gelin gyzlarymyzyň usatlygynyň habar berýär. Ilki döwürlerden beri dünýä halklar tarapyndan uly gyzyklanma eýe bolan türkmen gelin gyzlarynyň el hünerinden dören ajaýyp eserleri asyrlar boyu özüniň gymmatyny ýitirmän gelýär. Gelin gyzlarymyzyň uuz barmaklarynyň döregen gözellikleň her biri tebigatyň ajaýyp görnüşlerini özüne jemläp, göreniň kalbyny hejana salýar hemde adam eli gyzylgül bilen jaýdar pähimiň durmuş hakykatynyň üzüňe däldigini aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Usat gelin gyzlarymy tarapyndan sünnälenip taýýarlanýan el işleriniň bir görnüşi gotçuluk sungatydyr. Qadim döwürlerden beri her bir nagyşy jadyly manyny diýen dürli görnüşdäki gotozlar gözden ellen goraýan tumur hökmüne öýleň, toýlaň bedegi bolup, şu nereçeli ýetip gelipdir. Gotozlary taýýarlamak üçin gelin gyzlarymyz tebigy oýoglar ulanyp, döredýän eserleriniň ähli renklerini hemde şekillerini, türkmen sehrasynyň owadan güllerini, dürli görnüşli ösümliklerini meňzetmäge çalyşypdyrlar. Türkmeniň gotozçylyk sunugaty dünýäň başga ýerlerine deň taýyp bolmadyk aýratyn usullary bilen ýerine ýetirilýär. Bu sunugat özüniň alylwan älim goşary ýadyňa salýan nagyşlary, hiliniň berkligi hemde her bir nagyşynyň aňladýan aýratyn manyýetynyň barlygy bilen tapawutlanýar. Milli döreçilige mahsus bolan halipa şägirdlik däbiniň gotozçylyk sunugatynda da öz beýanyny tapmagy aýratyn belenilmäge münasipdir. Bu abatda Daşol vilayetiniň Könürgen jitrawynyň tejribeli gotozçy dinanlarynyň öz başarnyklaryny ýaşlary öwretmek bilen türkmen gelin gyzlaryna mahsus bolan zähmet söýerlik, sabarlyk, tutanýerlik ýaly ajaýyp häsiýetler terbiýeleýändigini belläp geçmek has ýerliklik hem halkymyzyň gadymy ýörelgelerini häzirki döwrümizden milli däpleri bilen sazlaşykly utgaşdyrylmagam hasam gowunurjy ýagdaýdyr. Şonuň üçin bu orda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza aýdylýan alkyşly sözler ýürekliň töründen çykýar.